Özüm köp keselledim. Özüm çıkılga tapmadım kesellerim. 7 yılla kesellek gezdim. 7 san kesel, 4 san operasiya taýinladylar. Böwregiň aýyrmaly diýdiler, sag böwregiň dıkylypdyr diýdiler daşdan. Kokusyp diýip adam duşdy Leningradda. 90-njy ýylyň mart aýynda. Şeýdi aşlyň kömegi bilen gutuldum. Limoterapeut diýer, limo diýmek, suwukluk diýmek, adamyň suwuklugyna, slizlerine limo diýilýär. Limoterapiýa diýmek adamyň içine suwukluklarını bejermek diýmek. Daşary urtluk naturopatlar bejerýärler. Medisinan görnüşleri kendine günnegur medisina olar ýataty otor kılýarlar. Demir gazykdakylar dermany okolo ýykylýarlar. Gün watardaklar organizm arasalamak, fizkultura, iýmitini dogurlamak ana şolar ýalatlar ýykylýarlar. Şoň üçin olarda şolar lukmanlar bar. Naturopatlar demek teýweden kömek bilen bejerýän adamlar diýmek. Olaň ýürüte fakülteden ma ýürüte taýinlanýan lukmanlar var. Sada görüşken homeopati de başka de hemme görüşür. Yani şu aşlyk naturopatiýaň bir bölümi. Naturopatiyada 20 tane bölük galsa, şoň bir bölegi limoterapiýa.